Mätäjeylimi. Kadir Jebbar senden dilegim kändir. Sen meni namarda mätäjeylimi. Hadynandan bergil meniň rızkymy, bendäňi mätäjeylimi. Adaşdyrma dogry ýolum egriýge, egriýini deňleme her ýer dogryýga. Kişi maly nesip etmez ogryýga, halaly haramy mätäjeylimi. Namart köpürsünden ölsemem geçmezmi? Kerven bolsam halal işten kaçmazmy? Elinden bir käse şerab içmezmi? Sağ elim, sol eli mätäjeylimi. Ýagşy niýet senden dilegim köpdür. Ajy sözler dilden çykan bir okdur. Dogunyň doguna bahasy ýokdur. Agany iniňe mätäjeylimi. Mawtym buly hakdan dile baryny. Diler bolsaň dile öz imanymy. Awa deýle iki gözüm nuruny. Sağ gözüm sol gözü mätäjeylimi.